hormatly vatandaşlar. Men sizi musulman bayramlarınız bilen, musulman bayramlarının iň ulusy bolan, ulu bayramlaryň biri bolan Urada bayramı bilen gutlaýar. Eid al-Fitr bayramı bilen sizi gutlaýar. Goý Allah'tan ähli dileglerinizi eşidip, size maşgalaňyzda we dogan gardaşlaryňyzda baxt, awadançylyk, saglyk we uzak adalatly ömür bersin. Türkmen halkan beýlik halklar ýaly azat, parahat, awadan we adalatly durmuşda ýaşamagyny Allah'dan haýyş edýär, dilek edýär. Bizi elbet niýetli we rihimsiz, gamhor adamlardan uzakda saklamagyny Allah'dan dileýär. Amin. Aýd mübarek. Urada bayramı kutlu olsun, hormatly vatandaşlar. Дорогие туркменистанцы, поздравляю вас с одним из мусульманских праздников Ораза Байрам Ид аль-Фитр. От всего сердца желаю вам, чтобы Аллах услышал ваши все молитвы и благословил вас, ваших родных и друзей. Пусть все ваши добрые помыслы и поступки будут по справедливости вознаграждены счастьем, благополучием, крепким здоровьем и долголетием. Аид Мубарак. Спасибо.